Ova var ya. Ondan attaşın. Aydım aydiya da hingden ya. Bäbegim. Ondan orçu aydiya da aydımlardan bolýan. Ha. Ondan ejemem ma. Enesem. Qeýdim sen Türkmen saýdym bilen akmy diýdi oňa? Aha. Bilýän idi. Ana aýtda diýdi. Hey, kim sen? Öň seni görýärdim men. Ejem 70 ýaşynda. Näme diýýäň sen ya? Öwren şertayda. Akty gaýdy otursa, bayam tiňler. Şoň üçin ol o nesil, ulu nesile sen gaýdym bilen tanıştyrýar. İnşallah, Allah şükür. Her kim bir zat diýär şu wagda baram. Bide bilir yani ýok esas sözlerimiz düşünükli, esas sözlerimiz gaýtalanýar, esasy dinlenýär, esasy gollaýarlar. Iň esas zat näme aýdaýynmy? Ýalňyş edýänem bolsaň käbir zat, näme esas zat? Niýetiň näme? Şo? Niýetiňde erwetlik bolsa ýolam almaýaňa. Alýarak ýa. Ýokla. Ol daşyndan alýan ýaly. İçindäki derdi bilmeýäň. Nähili geçýär günüň sen? Barmy bir rejim ýa? Ýok, rejim ýok. Her gün her hilim? Ha, ýöne. Gowurýan men. Şudurmuşmy. Şeýle. Onuň käde näme diýäni sene? Ruhy dünýäm hiç bir adama, hiç bir baýlyga, hiç bir zada çalşasym gelen ok diýen ruhy dünýämi. Ödümi söýüşimi, enatamy söýüşimi, doganlamy söýüşimi, umuman aýdymlarmy, işimi, dosýarymy, umuman näme başymdan geçen bolsa, wagt şey derdim diýesim gelen ok. Sen bagtly onno. Allah şükür. Sen nämeden bolsak, Allah'ın buyruğu bilen bollu hemme zat. Men ýana daşyndan kim näme diýse diýsin, sen ýüregiňi bilýän diýen ýollaşmady var esasy. Hawa. Bilýänmi? Hawa. Ýanyndaky seni bilse, seni söýse, sana düşünse, seni tanasa. Ýöne 8 ýyl, 10 ýyl ýaşaban bir-birini tanamayanlar var bilýän. Hawa. Roja öz diýen adamyň ýöne däl eken. Hawa. O ýalan bolýar. Hawa. Men näme ananýan bilýän? Göwnüňe, ýüregiňe görä bolýar. İnşallah. Şoň üçin arkaýynda. Şey diýär, soňunda hemme zat gowy diýär. İnşallah. Hemme zat entek gowy däl bolsa, diýmek entek soňy däl diýär. Sana bolan sevgi. Kontrol et, onu yaramasan. Yaramasan da iyi içmeden. Aç mı? Aç. Naharlarlar seni. Naharlanalım. Bir de karışma tiyerler basan. Sana bulun sevgi, elimden giyindir, dağlardan bilindir, beni ben çöndür. Eğer sen yıllarsan, gülüm nurum sen, yüreğime bağlayarım sen. Eğer sen yıllarsan, gülüm nurum sen, yüreğime bağlayarım sen. Duydun aydım ya. Men aşka vardım. Söyleyen. Yaman gowy energetikati başka vardım. Heret, näme inserdim? Öňüm diýdim men sana. Ýöne öňrek ýene bir şaýat boldum da. Şu ýadyk ederlip gürleşdimi? Bolýar diýdiň maňa. Edil ýerinden mene bir ýerine haýyşyny bitirip durdum, video ýazyp durdum. Sen hiç kime ýok diýen ha. Borla diýen, men bor diýenim bilen şo bagtly bolýan bolsa, hem birini bagtly etsem näme bar? Ýok, birinji soraw ýadan akmy, ikinji soraw belki ýyllardan biraz. No. Gadryň gaçmaýar. No, gadryň gaçmaýar. Allah Taala sana şol ozady gadry berenden soňra sen gadryňy özüňe gaçyrmaýan. Yeter ki bolgusyz görünmeler ýerlerde görünme. Bolgusyz gürrüňler etme. Ol birine kömek etmek, birine bor diýmek, birine paddyrzat etmek, ol sen gadryňy gaçyrmaýa. Diýerler selvi ýöne göreniň bilen döwet edip bersin. Etjek, sen bilenem etdime.
Senem gören men üçin. Sen bile edemde bol ya, don bile edemde bolanokma diýen. Storiesda da görýänmi? Soğuk uğra diýerler. Ýaltanman bir-birden kommentariýasy bilen paçty hemişe goýýar. Öýdäkiler käde diýýär-de kim ogratdy, näme niýet bilen ogratdy, bilen ok, näde otyrsyň diýär. Her kimin niýeti bäli özüne bolýaýja diýen. Men onu ýaxşy niýet bilen kabul edýän. Näme üçin? Şoň üçin. Seni tapmak kıyın diýerler. Kim diýär onu? Ay köp eşdiýän, toýu belletjek bolýar, boýnalana. Näme tapmak kıyın ýitirmek zat diýen bolýarlarmy näme diýär şo? Ol bara, aýdaýynmy? 3 ýyl mundan başlady şoň ýalyk. Wagt taýyrmaly mehribanlarym köpelli. Men ýani öz tanışlarymyň haýjadan toýlaryna gidip ýetişsem han boldugym diýen. Ya şo derece tanışym kan bolmaly. Ki her kimiň toýunyna hyzmat etmeli. Ya da ýani näme? Onuň SMS-laşan bolan. Tap bolýarmy ýönetim? Hawa. Şulaýdym awara. Ham bakmaý diýem üçin hawa kendi taňam galamadym diýerler. Menim diýene şo derece düşünmek kıyynmyka? Şo derece dünýä garaşlary darmyka? Şo derece düşünmedi ýaly. Näme diýip düşünmedi ýaly? Düşünmedinmi senem? Ýok diýdi. Yo, men ýa meselem. Goçma sen ýa felgeret täzalym açkyn diýen meselem. Han göreýin diýen. Gawa kendiýen meselem. Aýny da serediýen. Mene halamadym diýen. Sana gawa ken. Kaçlar gawa ken sana gawa gelişýär. Öňe mene gelişýär, men halamadym. Düşündirebildimmi? Düşündüm. Jangaly nok diýmeýişim köpme. Horlany nok diýmeýişden gowme. Sen düşünmen ýa diýme sabolamak men. Ýagdaýym gyzykly däl, saňa tebip dälmen. Sen aýdym däle oturup dinleýän. Seninle bäla ýüregim bilen. Plastika etmek hakda pikir etdinmi? No. Etmeýäňmi? No. Ulusa da towa. Ejemez otyr. Ejemez men istesin aramak tarapdary diýen hemişe. We şol zatda galarym kam diýen. Galaryn. Atnaşyňyň nememi? Negativmi? Ay ol bara. Etmege dogry hata edeňakmy? Dogry hata edemek. Bir bıçak degirýän. Şol ýöne degdiresi gelýärmişin. Burnumda et baş oň üçin kesdim. Burnumda et bolsa tüminiň ýagyn damdyrýan meselem. Meselem. Zerurluk bolmasa kesesim gelen ok. Zerurluk bolsa başga gurgaýyn. Ýa. Meni gözellik üçin diýenne. Ýok. Gözellik üçin biz şeýle de gözelle. Men ýene özümiň suwy ýaljak ýüzi gözüňiz. Näme üçin şeýtýäňiz? Ýaşajak. Ýaşlygyň özi bir süýjüligi. Ol sen ýüzüňe onu edende näme? Ýüzüňe hyýar ýapyp gymmat maskalar edende näme? Ýüregiň gowy bolmasa ýöne. Ýüregiň gowy bolsa ýüzüňe çykýar diýil ýani. Bakın make show. Hey, kim seni görýärmi? Valla. Kirome girer. Meni haber edip barýan. Menim özüme gengalýa. Sen dinleýänmi ýa kersirýän bu zatlar kime aýdýan? Alo. Bolup biler meni öğrenemme şey diýär. Gözüňden kän onu özümem bilýän. Emme gazaply men edil kino ýaly. Bar görüňeni saradyp göresi gelýärmeni. Hayran näme? Senki ýürek menki ýürek telmi. Hey! Ol ýüregime seni ýürek telmi. Hey! Belli gözlerim seni dileýänmi. Hiç kime yetmän öýdi döwdüm. Sen rekordy döwdüm. Sen rekordy döwdüm. Hey. Rekordy döwdüm. Sagaman geçiver arkaýyn gurulaşyp telefonu. Sen rekordy döwdüm. Biz sen üçin ýaşaýar. Sen rekordy döwdüm. Bol film bolly. Akşam aýdar. Toýmamy? Näme akşam etmeýän işin ýarysýonka? Edämeli ha? Akşam şäherde gowa. Toýdan soň bir şey gowy nastroýanyda. Şu ýüregime taýdym ýadamyzda. Yaman skuşun jaýdym eken, menem toýdan geldim. Yaman ýokmatdaýdym. Gaty skuşun diýdim, mena ütge çek gülälik tutuş düýünden diýdim aýdym. Bolly sen elinde näme sen etdi, bolly gyýgyr aýlap aldym. Bir hili gyýgyrmasam ara ýüregim gysýa. Şo gyýgyrýanym jünem sesim çaltgyrylýar belki. Çaltaýlan ýa. Ýöne gowy bar ýa aýdym aýtma.